Türkmenistanda Garaşsyzlyk bayramy münasibetli günä geçiş yglan edildi. Prezidentiň 20-nji sentýabrda gol çeken kararyna görä, suýul bayramçylyk münasibetli 736 raýat türmeden boşadylýar. Azatlyň habarçylarynyň berýän maglumatlaryna görä, şu günä geçişlikde hem türmeden çykmak üçin bendileriň ýakynlary uly mukdarda para bermeli bolupdyr. Türkmen basıly maskaly türmede uzak wagt bäri saklanýan hosaryny çykarmak üçin ýaşap oturan jaýyny satmaga mejbur bolupdyr. Gelinece Garaşsyzlyk gününe ýollaşynyň günä geçişlikde azatlyga çykjakdygyny aýdanny onuň begenjiniň çägi bolmady. Ol adamsynyň azatlyga çykmak üçin 4 otogly öýüni bir gatly jaýa çalışdy we üstüne alan puluny ýollaşyny azatlyga çykarmak üçin berdi. Diýip ýagdaýlaryň biri barada gurrun beren çesme aýdýar. 27-nji sentýabrda bellenilýän Garaşsyzlyk bayramy sebäpli yglan edilen häzirki günä geçişde boşadylýan bendilleriň ýakynlarynyň sözlerine görä, şu gezek boşadylýanlaryň tanawyny gosturmak üçin öňünden ähli resmi namlar taýýarlanyp, tomtuň ortalaryna bendilleriň maskaly agzalaryna duýdurylypdyr. Günä geçişlikde boşatmak üçin paranyň muktary bendiniň galan tutuluk ýylyna görä ketitlenýär. Para 5.000 Amerikan dollarynyň başlanyp 100.000 dollara çenli ýetýär. Para yerli kanun goruju edaralaryň wekillerine, KWT, MHM, prokurorlary berilenden soň benniler günä geçiş sanyny goşulýar. Diýip anonimlik şertinde gurulasan çesmeleriň ýene biri gurrun berdi. Tutsoglaryň biriniň ýakynlary garyndaşynyň tutsogluk möhletiniň galan 6 ýyl üçin 30.000 Amerikan dollaryny para hukmynda berendigini anonimlik şertinde gurrun berdiler. Türkmenistanda köp maskalalar üçin bu paranyň möçberi ägirt uly mukdardaky pul. Emma hosarlaryny türmeden çykarmak üçin käbir maskalalar agyr berge batmagy we soňky emlägini satyp hatda jaýsyz galmagy razy bolýarlar. Eger türmeden ýoldaşyny çykarmasa onuň saglyk ýagdaýy erwetleşip benniliginiň soňuna ýetmän ol ýerden jetedini alyp gaýtmakdan gorkýar. Diýip çesme hosaryny türmeden çykarmak üçin para beren maskala barada gurrun berdi. Azatlyk radiosy çesmeleriň hopsuzlyk aladylary sebäpli bendilleriň we olaryň maskaly agzalarynyň atlaryny we beýlik saxta maglumatlaryny agzamakdan saklanýar. Türkmenistanda günä geçişler ýylyň dowamında bir näçe gezek bayramçylyklara gabat yglan edilýär. Türmeden boşadylýan raýatlaryň sany we atlary mälim edilmeýär. Emma soňky ýyllarda bendilleri boşadylýanlaryň tanawyny gosturmak üçin sorulýan paranyň muktary artýar. Azatlyk radiosyna mälim bolan ýagdaýlara görä, geçen ýyl Garaşsyzlyk güne sebäpli geçirilen günä geçişde boşadylan bendiller üçin paranyň muktary 2.500 Amerikan dollaryndan başlanypdy. Emma geçen ýyl has köp tutsog, ýagny 1180 adam boşadylypdy. Anonimlik şertinde gurulasan çesmeler hosarlarynyň türmelerdäki agyr şertlerde aman galmagy üçin ençem zerur zatlary, şol sanda azygy we dermanlary ýygydan izinden eltip durmalydygyny, emma alnyp baralan zatlary tutsoga ýetirmek üçin hem para tölemeli bolýandygyny gurrun berýärler. Bu birinciden çykdyjy. Geçen ýyldan bäri türmede benniniň ýygynyň azyk derman geçirmek üçin soralýan paranyň möçberi hem gymmatlady. Eger insaply ofisiýerler gawat gelse 1.000 manat, bolmasa 2.000 manat para alman 2 gram zadyny geçirmeýärler. Bu benniniň maşgalasy üçin ören agyr bolýar. Biz ýol aşyp bir aýyna ýetýän ady gönümleri we dermanlary satyn almagy zordan pul tapýarys. Soňam türmäniň ofisiýerlerine para bermeli bolýarys. Türmelerini näçe ýyllar bennileri nahar hem berip bilmeýär. Diýip tutsoň garyndaşy aýdýar. Azatlyň Türkmenistanda habarçylary we çesmeleri türmelerdäki şertleriň iňňän yaramazdygyny habar berýärler. Türmelerdäki ýagdaýdan habarly çesmeler bendilleriň tananyň bolmalysyndan esli köpdigini, türme resmiýetleriniň iki görünüşde hasap ýörýändigini, biriniň ýurt içindäki ulanysy üçin, ikinjisiniň halkara derejesinde hasabat bermek üçin ulanylýandygyny aýdýarlar. Türkmenistan türmelerinde saklanýan bendilleriň, suud edilýän we boşadylýan adamlaryň sanyny çap etmeýär. Türkmenistanda tutsoglaryň ýitirme edilmegi, türmelerde bendilleriň zorlukly ölümi we gynamalar ýaly ilginç problemalar saklanyp galýar.
Günnogurleva pulatynyň ençeme ýaşaýjysy Türkmenistanyň raýatynyň pasporty, ýagny içerki pasportlar Içeri işler ministrliginiň raýatlary pasportlaşdyryş bölümleri tarapyndan resmileşdirilene emeli bökdönşükleriň döredilip bu prosesiň gijikdirilýändigini, tizleşdirilen görnüşde pasport almak üçin raýatlardan $200 meçberini para sorulýanyny aýdýarlar. 4 ay mundan oglumyň 16 ýaşy doldy. Pasport almak üçin pasport bölümine degişli resminamaları we suraty tapşyrdyk. Oglumyň pasporty henüz hem taýinlär. Diýip may aýyna pasport bölümine ýüz tutan Sayat etrawynyň bir ýaşaýjy taýdýar we bu ýagdaýyň köpçülikligiň häsiýeti iyi bolanyny belläp sözüniň üstüne ýetirýär. Livan polatynyň administrativ merkezi bolan Türkmenabaş şäherine we Çärjew etrawyny hem içerki pasportlaryň resmileşdirilmeginiň köpçülikligiň görnüşde gijikdirilmegi bilen bagly hadiseler has köp hasablanıp başlandy. Adatlyk radiosynyň içeri işler edaralaryna bir çeşmesi bu meselede polisiýanyň raýatlary pasportlaşdyryş bölümleri tarapyndan emeli kynçylyklaryň döredilýändigini aýdýar. Türkmenistanyny pul gazanjak bolsaň, emeli ýagdaýda bökdönçlük ýa-da defisit döredäýmeli. Biziň edaramyzda hem bu düzgün 10 ýyllyklaryň dowamyna gaýtalanýar. Diýip polisiýa edaralarına çeşme pasportlaryň resmileşdirilmegine bar bolan bökdönçlüklere salgylanyp Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Pasport bölümlerinin işgärleri değişli prosesiň udagy çekmeginiň sebäplerini zerur blankalaryň ýetmezçiligi bilen delillendirmäge synanşýarlar. İçerki pasportlar resmileşdirilenine ýürüýtebir ýaşyl blanka doldurmaly. Blanka ýok. Diýip Sayat etrafyndan olan beýlik bir çeşme pasport bölüminiň işgärlerini sitirleýär. Türkmenistana raýatlaryň pasportlaryň resmileşdirilmeginiň häkimetleri tarapyndan gijikdirilmegi bilen bagly şikaýetler ençeme ay wagt bäri dowam edýär. Adatlyk radiosynyň habarçylary şu ýylyň ýanwar aýyna Balkan vilayatyna 16 ýaşyna ýeten raýatlary içerki pasportlaryň berilmeginiň wagtynyň ýyda çekilýändigini habar berdiler. Hatodol geçen ýylyň noýabr aýyna bu ýagdaýyň hatda Aşgabat şäherinde de Ahal vilayatynyň käbir etraplaryna şolsany Göktepe etrawyna da mahsus bolanlygy ma'lum bolupdy. Ex-prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 2020-nji ýylyň sentýabryna Türkmenistana pasport ulgamynyň işini kämmilleşdirmek hakynda permana gol çekdi. Bu permana laýyklykda Içeri işler ministrligi 7 güniň içinde raýatlaryň içerki pasportlaryň resmileşdirilmegini üpçün etmeli, hem de olary dawara bilen eýelerine gowşurmaly. Ma'lum bolýar, Türkmenistanyň raýatynyň pasportyny resmileşdirmek, bermek, olary ýaşaýan ýer boýunça ýazga almak hem de ýazgydan çykarmak wezipeleri Türkmenistanyň içeri işler edaralarynyň üstüne ýüklenýär. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 2023-nji ýylyň oktýabryna karary gol çekip Türkmenistanyň raýatynyň pasportyny resmileşdirmegini we bermegini tertibini, onuň peýdalanmagyň kadrlaryny hem de içerki pasportyň nusgasyny we ýazgysyny tasdiklady. Livan polatynyň pasport bölümleriniň birinden bir hepdeniň içinde raýatlyk pasportyny almagy başaran bir sewit ýaşaýjysy Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde tizleşdirilen görnüşde pasport almak üçin $200 meçberini para sorulýanlygyny tasdiklady. Familiýamy çalysmak üçin pasport bölümine ýüz tutdum. 4 ay garaşmaly bolar diýdiler. Edaranyň içinde oturdulan kameralara garamazdan $200 meçberinde para alyp bir hepdede meselemi çözüp berdiler. Diýip sewit ýaşaýjy taýdýar. Adatlyk radiosy maglumatlar boýunça içeri işler edaralarynyň resmi tesbir alyp bilmeýär. Türkmenistanyň resmi namalar boýunça döwlet edaralaryna ýüz tutulanny, şol sany biometrik pasportlara ýüz tutulanny, bank amallary ýerine ýetirilenni, uçur biletleri alınanny we başga-da köp halatlarda raýatlaryň içerki pasportlary talap edilýär. Livan polatynyň pasport bölümlerine gijikmeler we para talaplary zerarly. Öz wagtyna raýatlyk pasportyny alyp bilmeýän ýerli ýaşaýjylar kynçylyklara sebäp bolýarlar. Henüz içerki pasportymy alyp bilmedim. Dogulus hakyndaky şahadatnamam bilen banka baryp, ortetde okuyan gyzyma pul iýermekçi boldum. Emma basarmadım. İçerki pasportym bolman soň Zagran pasportyda ýüz tutup bilmeýärin. Gyzym Russiýada ajotyr. Diýip bir lewaply ýaşaýjy aýdýar. Balkan vilayatynyň büdjet işgärleri 21-22 sentýabrda prezident Serdar Berdimuhammedowyň dowlunyň münasibetli aýdymsala çykyşlary we teatr oýunlaryna öz serişleriniň hasabyna tomoşaçy hökmüne gatnaşmagy häkimetler tarapyndan mejbur edildi. Bu barada da Türk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berýär. Aýdymsal konsertleri vilayet merkezindäki Agoý binasynda, sahna oýunlary Saparmurat Türkmenbaşy adyndaky sazly drama teatrynda geçirildi. Büdjet işgärleri konsertleriň biletlerini 30 manatdan, teatrın biletlerini 50 manatdan satın almagy mejbur edildiler. Diýip büdjet işgärleri Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Prezidentiň dowlunyň münasibetli Günbatar vilayatynda müňlerçe büdjet işgäri Sewit merkezine geçirilen mejburi çärelere gatnaşdyryldy. Yerli ýaşaýjylar bu senäniň Sewitde
hamaly döwlet çäresi hökmüne belenip geçilýänini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitde polisiýa işgärleriniň bayramçylyk lowatyna ak uniformalarda işe çykanlyklaryny habar berýär. Medeniýet işgärleri Gunwatar welaýatynyň drama teatryna Dowamat teatr oýunynyň sahnalaşdyrylanyny we bu oýuny tomoşa etmek üçin büdjet işgärleriniň mejburi çeklenigini aýdýarlar. 1,5 saat çemesi dowam edýän bu eser monarkiya esasyny döwlet dolanýyş usulyny wagt edýär. Diýip medeniýet işgär aýdýar. Türkmenistanyň prezident wezipesini 2 ýyl çemesi mundan ozal KKT Gurbanuly Berdimuhammedowdan kabul edip alan Serdar Berdimuhammedow 22 sentýabrda 43 ýaşady. Döwlet medeniýeti Türkmenistanyň halk maslahatynyň başçy Gurbanuly Berdimuhammedowyň Russiýanyň prezident Vladimir Putiniň we Özbekistanyň prezident Şavkat Mirziýowyň hemde beýleki käbirdaşlar ýurt döwletleriniň ýolbaşçylarynyň kiçi Berdimuhammedowa doglugyny münasibetde beren gutlaw hatlaryny çap etdi. Müňlerçe büdjet işgäri yüzlerçe kilometr ýol söküp mejbur çärelere gatnaşmak üçin welaýatyň çar künjegünden Sevit merkezine aşmaly bolurlar. Diýip bir Balkany ýaşaýjy. Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy etrabyna Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrunda şolan beýleki bir ýaşaýjy jemgyýetçilik şäherlerine çekilen büdjet işgärleriniň harajatları barada gurrun berýär. Türkmenbaşy etrabynda her bir büdjet işgäri mejburi çärelere täze lewatlarda barmaly edildi. Erkek adamlar ak köýnök, gara kostyum jalwar we tahyýa satyn aldylar. Ýol çykdyjylary, biletler, ýygy içkiler, umuman ähli harajatlar her bir büdjet işgäriniň öz üstüne ýüklendi. Serdaryň doglan güni her bir aýal büdjet işgärine 800 manat, her bir erkek büdjet işgärine 900 manat çykdyjy getirdi. Diýip Türkmenbaşly ýaşaýjy. Awaza şifahanatyna Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrunda şolan bir diýiş lukmany mejburi çäreleri ödüniň bidirek wagt ýitirmek hasaplaýanyny aýdýar. Dogrusy biz üçin kimin prezident bolany, kimin şah ýa-da sultan bolany gyzykly däl. Bize degmeseler bolany. Onsuz hem gizi gündi zähmet çekip kadyly adam ýaly ýasap bilemizok. Diýip diýiş lukman aýdýar. Türkmenistanyň büdjet işgärleri döwlet guramaçylygyna geçilýän jemgyýetçilik çärelerini mejburi çekilýärler. Onsuz hem alýan aýlyklary güzeran aýlamaga ýetmeýän büdjet işgärleri bir topar harajat çykaryp welaýat merkezinde mejburi çärelere çekildiler. Olar gargys baryny aýtdylar. Diýip Balkany ýaşaýjy aýtdy.